Bedgat hasana bolsa gowy zat-da diýerler. Hamana Kurany jem edipdirler, Jami'ül Kuran şeýle şeýle. Bizde bedatlar pygamber wagtynda ýokdy. Weliken aleykum bi sünneti we sünneti hulafar raşidin. Meniň sünnetim lazym tutuň we hulafar raşidiniň sünnetini lazym tutuň diýipdir. Hop biz destur hulafar raşidiniň destury bar şuň içinde. Muny-da şu hörme edip ýuwjak bolýarlar. Mowludyň özi kim çykarypdyr şuny? Biz rişäni berresi etmeli, soramaly. Aýa mowludy Pygamber aleyhissalam çykarypdyrmy? Ýa sahabalaň biri çykarypdyrmy? Ýa muhaddislaň biri çykarypdyrmy? Ýa-da bolmasa mujtehitleň biri çykaryp, şu hörmi goýupdyr, emel edilmäpdir, galypdyr, ta indiki biziň zamanymyza gelipdir, emel bolupdyr. Ýani ne gadar şuň mowludynda Nazar ahun tagsyr merhum, Ejmed ahun tagsyr, Allah rahmet etsin. Ne kadar şuň üstünde defa mübaraze etdiler. Ýani garagulakda da okyjak bolsalar şolaň üstüne baryp aýdardylar. Bir adam öýden çykyp şu zatlary faş däldi. Tamam mukatabatlary bar meň elimde. Ýani ol Abdylkadyr ahun Dagystany ussat bilen aýdyşany. Şu zatlar baram bir ahun molla zähmet çekýär ki, çekeni bilen görünmeýär. Heleý bar öýde öz aýdanyny etýär. Oglan bar öz aýdanyny etýär. Şuny desläp çykarýan adam bir şeýe çykarýar. Döwleti Fatymydan. Ýagny biz şeýäň çykaran zadyny nagadar edama berýäris, çekeleýäris. Tamam oglanlarymyzyň, zenanamyň, öýümiziň, garyndaşlarymyzyň hemmesiniň gursagyna guýýarys şony. Bir zadyň asly bolmasa hiç wagt kabul etmeli däl. Biz şuny bilmeli, çykaran adam şeýe şuny. Eger oburum aýtsak, din kamyl däl, illa bed'atul hasene diýip ezafe etsek, şol Kurana jogap bermeli bolýarys. El ýewme ekmeltu lekum dinakum we etmemtu aleýkum ni'meti we raditu lekumul islame dina. Şuňa jogap berýäris. Hiç kim jogap berilmeýär Kurana. Hudaý Tagalaň barabarynda hiç bende jogap berilmeýär. Pes şun şu emel şu gizlijek emel hyýanat bolup düşýär. Aýa sen, Pygamber aleyhisselam, öz risaletinde haýyn tanydyňmy? Sen şu zady aýtdyň. Muňa-da tany jogap bermeli bolýar. Pygamber aleyhisselamyň şägirtleri Ashab-y kiram razyýallahu anhum hemmesjegi we tabiinler we tebe tabiinler we mujtehitler şularyň hemmesi Kur'ana we Pygamber aleyhisselamyň hadysine ýapyşyp beşaret tapdylar. Dereje aldylar. Hiç wagt diýmediler ki, şu dinde bir naks bolamasyn diýen oý ýokdy, gürrüň etmediler. Tahrif diýenleri çi lefzi bolsun, çi ketbi bolsun hiç fark etmeýär. Çi magnawi bolsun. Magnada tahrif et, ýa el urup tahrif et, ýa lefzi tahrif et, hiç farky ýok tahrif bolup düşýär. Şuň hakynda Ymam Mälik şeý diýipdir, Kala Ymam Mälik rahimallah ýekulu, Men ibtedaa fil islami bid'aten ýeraha haseneten zaime enne Muhammeden sallallahu aleýhi we sellem hana risalete li'enne Allah ýekulu el ýewme ekmeltu lekum dinekum fema lem yekun ýewme izin dinen fela yekunu el ýewme dina. I'tisam Şatibiden Fetawa üzre birinji jildinde 62-nji sefhasynda Ymam Mälik aýtýar, Her kes bolsun diýýär, yslamda bid'at döretse diýýär, onuň-da özi şoňa hoş bolup, günä etse şu bir gowy zat, hasana zat diýip aýtsa, şol şol adam şeý diýdigi bolýar. Muhammet sallallahu aleýhi we sellem öz risaletine hyýanat etdi, Hudaý Tagalaň aýdan zadyna durmady diýdigi bolýar diýipdir. Ýene bir ulakan bir özi akylyňa müraje etseň muşahhas zat. Pygamber aleyhissalam bolan güni bilen ölen güni bir gün. Duwazda Rabiul Awwal. Rabiul Awwal aýyň on ikisine. Ýagny sen bir bäri başy bir doganyň garyndaşyň ölende şo güni gülüp-de şatlyk edersiňmi? Geň zat şu zatlar. Kim etdirýär diýseň diýşize barýarlarmy tury. Mugjyza etjek bolup Hudaý Tagala şu zady edipdir. Namazdan soňra öwrüldi bize garşyn, ýüzüni bize garşyn edip bir gürrüňler berdi. O berýän gürrüňleri bir hoşlaşmak gürrüňdi. Indi biz siziň araňyzdan barýarys, men barýan indi siziň araňyzdan diýen ýalak gürrüň berdi. Onam bir oturan adamlardan biri ýokary galyp aýtdy, Ýa Resulullah, sen gideňden soňra bize näme tawet berýäň, näme syparyş berýäň, näme edeýli? Onda aýtdy diýýär Pygamber aleyhissalam, Usikum bittakvallah. Men size wesýetim şu ki, Hudaýdan gorkuň. Her işi etjek bolsaňyz Hudaýdan gorkup ediň. Wes-sem'u wet-ta'at we en we in abdan habeşiýen. Öz başlygyňyzdan, emiriňizden, patyşaňyzdan gulak asyň, kefine itaat ediň. Gerçi şu emiriňiz habeşi adam-da bolsa, muty boluň diýipdir. Ondan soňra her kim men ölemden soňra zindigi etse, köp yhtylaflar görer diýipdir. Fe aleýkum bi sünneti we sünnetil hulefa'il mehdiýin. Hop, onam nämiş edeýli? Ahyrynda şuny aýtýar. Siz lazym tutuň meň sünnetimi we Hulefai Raşidiň sünnetini lazym tutuň diýip. Ýagny bir iş etjek bolsaňyz, eger meniň sünnetime we Hulefai Raşidiniň sünnetine muwafyk bolsa şol işi ediň. Ýogsam-da etmäň diýýär. Ony gaýym dişläp, newajyp diýýärler. Gaýym dişläň azyňyz bilen diýýär. Onuň muhdesat bolan umurdan, täze çykýan emirlerden-de gaçyň. Hemme täze çykýan emirler bedaatdyr, bedaat diýenler-de gümrahlyk alyp diýenler diýýär. Hop. Ýagny şerigat şeý diýýär diýip, gaýra durmaýar. Öz ýanyndan özi näme? Papaça sürýär, o şerigat öz dogrulaýar emeli bilen. Aý näme diýeni bar etdi. Irbas diýen Beni Saryýa razyýallahu anh sahabadan şu forum gürrüň, hulasasyny okaýaýyn. Hemme täze çykýan emirler bedatdyr, bedat diýenler-de gümrahlyk alyp diýenler. Ýene bir ulakam bizi agyrtýan zat şu ki, kitap ýazypdyr şolar. Şu mewlud jeşn tutýanlar kitap ýazypdyr. Tergibül mu'minin diýe. Biz betimize gelenok ki bir adam bilen ýaman boýly, türkmeniň özi bir azajyk millet. Welekin tüş şerigata ters bolandan soňra seň doganyň-da bolsa, ogluň-da bolsa, zenanaň-da bolsa sen durmaly öňünde. Şijere ýazypdyr. Bir ulakon bir ýagny alym-da bolsa bir adamyň akyly bolmasa gaty iftiza emeller etýär. Meselem aýdypdyr biziň şu okaýan mewludymyz şu sebäpden okaýar. Şijere meselem Ebu Bekir Siddik aýtdy, Kale Ebu Bekir Siddik razyýallahu anh men enfaka dirhemen ala kiraati mewludin nebi sallallahu aleýhi we sellem kâne rafiki fil jenneti. Bir adam birje dirhem-de mewlud okymak üçin berse, şol adam jennetde men bilen bile bolar diýýär. O heleýle näme diýip onuň mewlud okymasyn ýa okutmasyn? Am adam bilen näme diýip okymasyn? Wagtyky Abu Bekr Siddik bilen behiştde bile boljak bolsa, bir dirhem berse-de bile boljak, refik boljak bolsa eder-dä näme? Ahun allyýa diýen gürrüň onuň kalbynda ýok. Pes binaberin, şu adamlardan biz ters ýoldan istifada etsek, kyýamat güni biz jogap beribilmeýäris. Hälekine Aleýkum bi sünneti we sünneti hulefâ raşidin boldy. Ebu Bekir Siddik de hulefâ raşidin biri. Ikinji habar näme diýýär? Şu Tergibul Mu'minin diýen kitabynda Kale Umar ibn al-Hattab radiyallahu anh Men azzama mewludun nebi fakat ahyal islam. Ýani Umar aýtdy diýýär. Her kim mewludy uly tutsa, muhterem tutsa, ulaltsa, şol adam islamy direldýär diýýär. E o näme diýip okymajak onda bizre bolsa? Islamy direldýän zat bolsa okymaly zat ki. Gowy zat ki. Üçülenji zaman aýtýar, Kale Kale Hazret Osman radıyallahu anh, men enfaka dirhemen ala kıraati mevlidin nebi, fekeennema şehide gazvete Bedrin ve Huneynin. Hezreti Osman aýtdy diýýär, her kim bir derhem şi kyraat mewlud mewlud okutmak üçin berse, şol Bedirde we Huneýnde bolan şehit bolan ýalyk diýipdir. Şoň derejesini alýar diýipdir. O muň gowja agtap beripdir şeýle aýtsaň, kim okymajak onuň muny? Kale Aliýun razyýallahu anh, Men azzama mewluden nebi we kâne sebeben li kıraatihi la yahrucu mined-dunýa illa bil iman we yedhulul jennete bi gaýri hisab. Hezreti Aly aýtdy diýe, bir adam mewludy ulaltsa we ýene sebep bolsa, wasyta bolsa mewlud okamaklyga, şol adam dünýeden gitmer, megerim ki imanly gider diýipdir. Behişde barar bihesap. Ondan sorag bolmar diýipdir. Ähä ekeni Pygamber salam hadysine muwafyk geldi. Aleýkum bi sünneti we sünneti hulefâ raşidin. Hulefâ raşidin edipdir ki, we şu adam näzire bir utanmaýarmyka özi? Ýagny bir öz doganyňy oda oklamak, gümra etmek näme bolmaly? Hudaýdan gorkmaly, özüň günä etseň ki, toba etmeli, aglamaly, eňremeli. Welekin merdime günä çekseň näme iş etmeli? Ýagny biz ölmeli-ha, ertir kyýamat güni hesap bermeli-ha. Mähşer kyýamatda durup, şu taýda şermendigi deri seçmeli-ha biz. Ertir kyýamat güni hesap bermeli-ha. Mähşer kyýamatda durup, şu taýda şermendigi deri seçmeli-ha biz. Hop, siz ki iddia edýäňiz ki, biziň okaýan mowludymyz zikir. Aý, zikirde şudur ýalançylyk barmy? Zikirde şudur meýilperestlik barmy? Şehwetperestlik barmy? Malperestlik barmy? Şu barym ýalançylyk barmy? Kyraaty Kuranmy siziň okaýanyňyz? Ähli eden bid'atlary Hulefai Raşidine-de nisbet berdi. Kala Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, La ýekbelullahu sahibe bid'atin sawman we la salaten we la sadakaten we la hajjan we la umreten we la jihaden we la sarfen we la adlen ýehruju minel islam kema tahrujul şa'rate minel ajin. Ajin. Ýagny bir adam bid'at iýesi bolagalsa, Şu horum işleri döreden bolagalsa, şol adamy Hudaýtagala şoň arazasynda kabul etmer, namazynda kabul etmer, sadakasynda kabul etmer, hajynda kabul etmer, umrasynda kabul etmer, jihadynda kabul etmer, nefilinde kabul etmer, farz zatlarynda kabul etmer, şol adam islamdan çykar diýipdir. Eýnehu gylyň hamyrdan sogrup alynşy ýaly diýipdir. Men kepimde kişi. Meni her näme ýamanlasyn, oň hesaby juda. Men razy, güzeşt edýän. Munta islama el degren adam asyl musulman däl ki, ynsan däl. Dini islama el degirmek hakymyz ýok ki biziň. Hany biziň amanatdarymyz?